qaim bellemeli adamız var. Kitaptan görüşümüde göre, milletten tecrübe etişimide göre, haysi bir adam, haysi bir qiyid oğlan, haysi bir zenana, haysi bir insan, eger özünün malına, ya sawadına, sawaddaki dünyanın sawadı bolandan sonra, ya özünün medrecigine, ya özünün gelişigine, ya cemalına, ya palanin men oğlu qiydidigina, ya palan yerde men oturuyan yaşamam mengdeş, ya men palan danışçu, ya palan lisanslı, ya palan fawqa takassusli, şızadı yadını salıp da, Hudayi yaddan çıkarsa, gözle oturun, o benne de beydip azmasın qatı zelil bolyandır. Özünü bulan Hudayin beren nığmatını, Hudayi Teala'dan daş düşmege sebep edip de özünü tekebbür saysa, Hudayi Teala men şu mahallecili öz gözümmenen görüp gelýän adamlamy zelil-o har etip gelýär. İblis şeytan baryan ondan bir bozork var çıktır. Maňa bir gowy nasihat etsene diýipdir. Ahyryň kepde şu aýat egişli. Bir beyt aýtypdyr. Gufte daim yad dar in yek sohan qaw qulasyň dogalla. Gufte daim yad dar in yek sohan men megu tato negerdi misli men. Hiç wagtda menni kepleme men ýaly bolarsyň diýipdir. İblis-sa şeytanna. Menni kepledim iblis şeytan mollam diýipdir. Birce kefayda inipdir ýadyňdan çıkarma. Men megu tato negerdi misli men. Men palan medrekli, men palan sowatli, men palan ağa, men palan cemalli. Yo bilayt ýani bärki bisawada adamlardan çürim. Bir ýaklara aýdylmaýar şo men ýa biz diýdi utturdy da şo. Hiç wagtda men ýa biz diýip keplemedipdir. Hem iş etekde walla gel, Hudaý Taala sen arşa sürer diýipdir.